Salam dostlar, kanala hoş geldiňiz. Ine köpden bäri traktor soradyňyz. Ine şu traktor satlyk dokumentalny. Ýyl 92. Masa gara gowudy. Son elden geçirilen. Baha täze puldan 40 diýip 200 million oňuşykla. Şo puluň içinde akkumulýator zat goýup berjek diýip. Yzyny tläşkesi bar, başga zada ýok. Eýesiniň nomerini belläp geçerin, özüňiz habarlaşarsyňyz. Ha, dokumental ýagdaýda göni adyňyzy goýup bolýar diýýär. Tegesmotr hemme zatdan geçen eken. Alyşdyr hem ýerini gowja. Oba ýeriň kölügi da bir indi sezonam geldi ot çöp çekmäge. Motora garanta diýip gram ýagdatmy diýip ony elden geçirilipdir. Tekerlerem paka oňuşarlyk boljak. Tigirleri. Oja görkezen. Köpden bäri traktor soradyňyz, şonuň üçin traktoryň wideosyny başdan şony çekip dursa, maşyn bazarda biz maşynlaram çekeris. Ine dostlar şu maşyn 115 müňe satyldy şu Opel Astra Dubaýskiý. Bazarda bir maşyn satyldy. Dostlar ýene bir maşyn öküz kelle. Ýyly 2010-yň 11-nji aýy. 12-nji aýda. Baha 160 diýdi häzir buldan 800. Oňuşyk bar, birazrak işler bar. Artykmaç köp işä ýok maşynyň. Işlerini zatlaryny alyşdyr. Eýesiniň nomerini belläp geçerin. S-klass bolup gidýär daglar. Lýukly. Ha, ha. Näçe geçenli? Näçe? 10 müň geçen. 10 müň näledir o? 10 müň milmi? Ha, şöyle diýse ho. 100 müň mil geçipdir, köp geçmändir maşyn. Ýarym hä döwüti zadyny görkezeýin. Motor zady arassa maşynyň. Işlerinem gowjulap al. Maşyn işi. 800 diýip. 2010-yň 12-nji aýy. Maşyn tekerleri zatlara täze eken. Yzky iki tigir goýuň. Maşyny bagaž zadyny özüň alyp ýuwuşdyrýaňyz. Imiska salaýyn. Käm artykmaç işe ýok maşynda. Ha, S-klaslarda gelýär dämi şo şekilde? Hemen başda üç ýarym ha dedim, ýokly kojaly üç ýarymlarda bolýar da köp. Bir Tavanais ýyly 97. Baha 360 müň. Maşyn taýyn ýagdaýda arassa eken. Son täze kraskadan çykyp duran. Işlerini zatlaryny alyň gelen. Motor ikilikmi şuň? Ha özüňki mark motor dälde beýleki özüň. Motor garap gowy ha. Kraska gowy beripdirler ha. Original çykypdyr. Özi deri zawodski kraskada duran maşyn. Özüm diňe daşyny şu ýükler bolup gelýär zawodski. Awa. Tek motor üçin daş diňe daşyny asýar. Ine özi radnoý özü. Öňem sineşka diýen. Öňem sineşka. Ine kapyň içlerini hiç ýerini kraska degen ama diňe daşyny bir aýlan. Baha 300 diýen. Oňuşykba. Olar o. Awariýa sawariýa hiç dolma 4 hemme gapylaryny göre içinde. Radnoý kraskasynda durmuş. Tok ugur näme şuň tok? Tok hemme zady gül ýa. Köpsünde tok şu şu taýyny tok sallanyp da diýdi köpsünde. Şu taýlar bilýän. Bu seňkide ýok da şu gowy. Köpsünde şu taýyny prowodalar sallanyp gaýtýar bilýän. Onda hem Taban aýslarda. 300 diýen. Içine maly gafyny aç. Lýuklaryň işleýär. Lýuklaryň ikisem işleýär. Avtomat eken lýugy. Obzor dowam edýär. BMW Kareyka diýerler. Ýyl 99, motor 2.8, goşa wanus. Baha täze puldan 80. Köneden 400, oňuşyk bar diýýär eýesi. Leri Android telewizor bar eken içinde. Planjet. İçi koja salon. Maşyna arassa zat eken maşyn. Eýesiniň nomerini belläp geçerin. Baha 80 müň diýýär. Täze puldan köneden 400 ol ýerde oňuşyk bar diýýär. Ýyl 99 2.8 motor. Daşlaryň zatlaryny goýup bar. Bagažy arassa eken maşynyň. Bagažyň ýapylyşy zaten gowy. Motor arassa. Tumbalara abat, lanžeron zada işlemedi eken. Görüň eýesiniň nomerini belläp geçerin. Özüňiz habarlaşarsyňyz. Maşyna bir agyr çyksaýja ýok. Şu BMW al diýdiňiz, ne BMW? BMW mi? Hmm. Dur Ha, o taý. Öňden hem al gowy. Maşyn köp ýöne bahalar gymmat Opel'ler 170 200 dollar. Gaýta ýyly köne maşynlaryň bahasy gymmat. Ýyl täzeler elýeter bolupdy. Aňyrda 360. Köp maşynlar eýeleri çekdiren ak öýdýär. Eýesi çekdirerler, üç-dört maşyn çekdimi? Daşoguz şäheri Daşoguz. Şu ýan ganymat şolaňky çekämediň. Bäri könäkiler köp çekdirmeýär, wideo düşünmeýärler-de. Şu ýoluň boýy polny maşyn bardyr. Üýtgeşräk markalaram bar eken bärde. Eýeleri ýok, ýöne taşlap taşlap maşyn kän bazarda ýöne. Bahalary gymmat.